Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Bu gün ine biz e, gelin-gyzlar bilen e, ýygnanyşmak ýygnanyşmakçy bolduk. Türkmenistan e, barada, Türkmenistanyň medisina gulluklary barada, o ýerde bolup geçýän näsazlyklar barada, ýetmezçilikler barada gürrüň etmekçi şu gün. Ine, häzirki wagtda owalam Türkmenistanda pandemiýa köp bolýardy. Islendik ýokanç keseller sebäpli mydama bolup durýan zatlardy. Şu 80-nji, 90-njy ýyllarda-da gaty möwç alýardy her tomus wagtlary, güýz wagtlary ýaňky ýokanç keseller, infeksion keseller, wirusny keseller mydama bolup durýardy, hasam şu tomus wagtlary. Ondan bu pandemiýa biziň Türkmenistanymyzda globalny, ýaňky agyr bir ýitgi ýitgi hökmünde görünenok. Şu ýitgi hökmünde görülmeýärdi. Ýüzleýçe seredýärdiler, sebäbi Türkmenistandan özümizem işläp gaýdamyzsoň, ýaşap gaýdamyzsoň ähli zady görýärdik, bilýärdik. Saglyk ministrligem buňa bir ýüzleýçe garaýardy. Pandemiýamy, pandemiýa. O sary getirme ýaýrapdyr. Haýsy welaýatda, plan welaýatda. Bular ýaňky pandemiýalar yzygiderli elmydama bolup durýardy. Ýöne ýagny sanepidstansiýalar bar. Bular hiç bir aýaga galmaýardylar, hiç bir statýalar ýazyp ýa bir şular ýaly zatlaryň öňüni almak barada makala ýazyp gazetlerde ýa žurnallarda ýa telewideniýede hiç bir çykyş edip adamlaryň saglygynyň saglygyny goramak barada çykyşam edenokdylar. Ýa bu öňüni almak üçin hem hiç bir çäre görülmeýärdi. Özüňizem bilýänsiňiz ine heriňiz bir welaýatdan da gyzlar gelinler ine heriňiz bir welaýatdan welin siziň welaýatyňyzda-da şular ýaly zatlar hökman suratda bolandyr, bolubam durandyr. Ine şu gün biz şu pandemiýa barada diňe bu koronawirus däl, koronawirusam bütin dünýä ýaýran kesel bolsa-da Türkmenistan bizde ýok diýip yglan etdi-de. Indi bulam şu geleňsizligiň bir aňry başy diýip aýdasym gelýär-de. Biz biz döwrümizde-de sary getirme keselem bolýardy, tuberkulýoz kesellerem bolýardy. Şular gaty giňden ýaýran Türkmenistanyň içinde. Häzir islendik Türkmenistanyň raýatyny alyp, ýaňky tuberkulýoza garşy bir sanjym edip görseň, şoň hökman položitel berýär-de. Hökman suratda. Öň tuberkulýoz bilen şol adam kesellemedik bolsa-da položitel berýär. Sebäbi açak, ýaňky açak türkmençesi ýadyma düşenok. Şol Türkmenistanda, Orta Aziýada iň jümmüşi, tuberkulýozyň iň orta jümmüşi Türkmenistanda, Orta Aziýada. Şony ine islendik adamy sanjym edip görseňiz, hökman gyzaryp, çişip, eliniň edil şu şujagaz ýerine edýärler-de sanjym. Şol gyzaryp, çişip, azyndan bir ullakan bäş köpük ýalak bolýar-da. Köpüsiniňki iki-üç sapar edilen bolsa, ol eýýäm ýara öwrülýär. Şony bir sapardan artyk etmegem bolanok. Ine, watandaşlar, gelin-gyzlar şu barada, şu pandemiýa barada, infeksionny keselleň adam adamzadyň saglygyna ýaňky wirusny keseller, gepatit keseller adamzadyň saglygyna nä derejede zyýan ýetirýändigi barada we şonuň bir öňüni alyp bolmajak ýa bejerip bolmajak ýa bir yza gaýtaryp bolmajak derejede adamyň saglygyna zyýanyny galdyrýandygyny, şo galdyrýandygy barada gürrüň edeliň şu gün. Indi heriňiziň başyňyzdan hem geçendir şular ýaly wakalar her öz welaýatyňyzda-da ýa öz garyndaşlaryňyzda, maşgalaňyzda-da şular ýaly keseller başdan geçirensiňiz. Türkmenistanyň islendik raýatyny, islendik watandaşyny alyp görsegem, şolaň maşgalasynda sary getirme keseli bilen kesellemedik adam meniň pikirimçe gaty azmyka diýen. Her bir maşgalaň, her bir maşgala agzasyna degip geçdi-de şu. Şular ýaly pandemiýa keseller, ýaňky wirusny, infeksionny keseller. Gepatit. Ha, gepatit hawa. Siz indi bu. Şul barada özüňiziň başdan geçirenleriňizi gürrüň berseňiz. Onuň dowam ederis. E, Tuğçe hanym sizden başlaýaly. Men söz alyp bilemem geçen Aw, aw. Sesim gelýär değil mi? Aw, gelýär. Salam watandaşlar, salam gyzlar. Ee, Öyle çareva dogry belleşdiňiz. Şurada Türkmenistanda hiç e, saglyga, yani adamın saglygyna hiç önem berilmeýär. Gymmat bahaly bolnisalar gurulýar pul çykaryp, ama onuň içinde hiç bir nämesi yok. Bir adamın saglygyna garşy sadece pul alyp duranlar, pul e, Türkmenistanyň içinde sadece bolnisa barsaň eliňe garap durarlar, durýarlar. E, soňam e, siz ýaňa şurada tuberkulozny nämeni belläp geçdiňiz-de. Tuz dispanser diýerler bolnisanyň adyna, dogrymy? E, şu bizleriň ene Çarjowyň içinde tuz dispanser diýen bolnisa bar. Bir garyndaşlarymyz, ýakynlarymyz ýatdy şunda. Yzyna bardyk. O bolnisa barar ýaly däl, o bolnisanyň içini görseňiz, e, kesel bolmasaňam bolup çykýaň o dispanseriň içine giren wagtyňyz. Ýaman e, köne sowetlerden galan bolnisa, вообще içi страшно bolar ýaly däl onuň bolnisanyň içi türme ýaly. Soňam häzir ine şu gurulyp oturan bolnisalar hakynda aýtsak, Ene Mähri diýen bolnisa bar. E, şu bolnisada häzir dan vreme ýaman çaga ölümi köp bolup oturanmyş. Aparat ýetişmeýänlerindenmi bilmeýän ýa nämesi ýokmy med, med e, hyzmatlarymy dogry näme bolmaýar bilmeýän e, çaga ölümi köp diýip habar gelýär bize. Soňam şu ýerde hazir e, bir tanyşym ýakynymyz e, ýatan bolnisada Denew etrapynyň e, Denew Denewiň Galkynyş etrapynyň iç keseller hassahanasynda ýatan hazir bir aýal maşgala kom, koma düşen sirroz peçin dep e, diagnoz beripler koma düşen koma düşen soň bolnisanyň içinde e, aparat ýok dawleniýe ölçeýän aparat ýok dawleniýe ölçemek üçin skor pomşa bolnisadan skor pomşa zwan e, jaň edip şu aparatyny getirip dawleniýesini ölçepdiler. Bu en soňky näme diýip düşün. Be. Tuğçe hanymyň interneti gitdi. Meniň şu ýerde aýdyp geçeýin-de. Ullakan bir gospital bolup, bolnitsa bolup, olam sentralny gospital bolsa, bolnitsa bolsa nähili onuň dawleniýe ölçenýän apparady ýok. O nähili beýle bolýar? Men mende ullakan şu wagt sorag döretdi-de. Onam skor çagyryp diýe. Şolardan e, alypdyrlar, ýaňky e, dawleniýe ölçenýän apparady ölçedip, ondan skora yzyna gidipdir diýe. O nähili beýle bolýar? Serediň ine, watandaşlar bolýan zady. Iň ýönekeýje apparat ine şu e, Amerikada islendik apteka barýaňam bolyn, ite dökün, şoň ýaly apparatlar, ite dökün. Haýsy sort, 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 haýsy gerek bolsa bar. Eliňde özüň ulanýanyňam bar, knopka basyp elektron görnüşem bar. Ölçäp oturýar özüň seni iş zat etmeseňem. Gulagyňa fonendoskop zat geýip diňlemegem gerek däl. O köne e, neme el bilen ölçenýän däl-de, elektron görnüşini ölçeýänlerem kän, gaty-gaty kän. Ýöne şu wagt Türkmenistanyň şo derejesi e, hany bu Gyzyl Ýarymaý jemgyýeti niredekä diýesiň gelýär. Hany şoňa gelip dur, daşary ýurtdan pul gelip dur. Şo e, Orta Aziýa iň pandemiýa her hili infeksion keselleriň iň jümmüşi ýerleşen ýeri diýip daşary ýurtdan, ýaňky e, ýörite guramadan e, Gyzyl Gyzyl Ýarymaý jemgyýetine pul geçirilýär. Şol geçirese internet kesildi men bir zat boldy. Hawa, internet kesildi. Aýdyber. Tuğçe aýdyber. Yani şu wada geldiň indi yzyna. Ay. Hmm. Internetde bir näme bolup oturan düşünip bilem ýok. Internet kesilip oturan. Mhm. Ses e, gepem ýarym kaldy. Şu bolnisada e, ýaňky Aparat ýok. Soň ýaňky skorýa jaň edip aparat getirdirip aýalyň apar e, näme dawleniýesini ölçetdiler. Bolnisanyň içi de görer ýaly däl, köne şu ýaňky aýdyşym ýaly sowetlerden galan bolnisa, köne e, pagta. Ýerleri tagtadan, aýnalary köne türme ýaly-da bolnisanyň içi. Bir sany wraç, iki sany medsestra bar diýýärler. 50 sany hasta bar bolnisanyň içinde. Beh. Şuň ýaly, häzir şuň ýaly habar geldi-de. Beh, gaty kyn. Ol 50 sany Häzirlikçe şuny aýdyn. Mhm, bolýa sag bol. 50 sany 50 sany hasta bar diýýär. Iç keseller. Serediň ine zatlar da. Hepatit bolan da. Hawa, hawa. Hemmesem gepatit diýende 50 sany hassa, 2 sany medsestra, 1 sany wraç diýýär. Eý, boljak zatmy şol? Ol ol gaty gaty bir absurd zat. Kelläňe sygmajak zat. Iň bolmanda 5 sany bolnoýa, 1 sany medsestra bolmaly. Meh, gaty gynandyryjy. Ine ýaňky meň e, sözümiň kesilen ýeri, ine şu e, Gyzyl Ýarymaý jemgyýetine gelýän pullar Türkmenistanda ine şu şular ýaly zatlaryň öňüni almak üçin e, pul ugradylýar. Pul gelmeli, paýlanmaly. Şu pullara gerekli ýaňky ýalyky e, e, medisina gerekli enjamlary satyn almaly. Şo pullara odnorazowy şprisler, medikamentler näme gerek bolsa şo taýda alynmaly şo pullara. Şo pullar her welaýatlara paýlanyp berilmeli. Gospitalleri üpjün edip durmaly. Ähli gerekli zatlar bilen. Şol bizde ine odnorazowy şprisler barda, odnorazowy iňňeler bar. Şolary bir sapardan artyk ulanmak bolanok. Sebäbi şo bir iňňe bilen sagdyn adama ukol edilse, bolnoý edilen iňňe bilen sagdyn adama ukol edilse, e, şprisini ekonom etmek üçin-de, şol sagdyn adama beýleki näsag adamda näme kesel bar bolsa geçip bilýär. Görýäňizmi? Şo sagdyn adam hiç hili gepatit ýok, tuberkulýoz hiç zat ýok, ýöne şondan geçip bilýär ýaňky sagdyn adama. Ine şeýdip kesel ýaýradýarlar biziňkiler. Biziň Türkmenistanyň medikleri, bagyşlaň, bul ady bul özüne medik diýmäne utanmaly şoň ýaly edýän adamlar. Şony edýän adamlar Gippokradyň öňünde beren sözüni ýere pylçap urýarlar. Şol keseli şeýdip ýaýradýarlar. Sagdyn adamlaryň arasynda ýaýradýar, medikleriň özi edýär özem. Şu taýda e, ýene bir watandaşymyz ene elini galdyrypdyr. Aýdyber. Jemal aýdyber. Salam watandaşlar, salam gyzlar, gelinler. Tüwçe hanymyň ýaňky aýdanyna üstüni ýetirjek bolýan-da. Türkmenistanyň içinde bolnisa girseň, sanitarkasynyň jübüsine aýry pul goýmaly, medsestra saňa ukol zat urjak bolsa oňa aýry pul goýmaly, doktor seni gowy gözlemek üçin oň jübüsine aýry pul goýmaly. We Daşoguzda göz üçin gözüni gözüniň ýaşy akyp durýar hemişe, şony görkezmäge baranda giden ummasyz pul sorapdyr. Näme üçin? Germaniýadan bir derman getirip, ony operasiýa edip, ony näme etmeli, gözüňi ýuwmaly, bir topar ýalan gürrüň-de. Sen o dermany Germaniýadan getirip goýar ýaly näme, zapçasmy ol? Ondan şondan çykypdyr, çykan wagtynda başga biri operasiýa etdiripdir. Gözi o wapçy gözi görmän galypdyr. Doktor aýdypdyr-da, muň gözüni özümiz açýas, görýär diýip, saňa operasiýa etdirdik. Muň içi hiç görenak gözi diýip şeý diýse, eý, sen maňa näme diýjek bolýaň? Agzyna gelen gepi aýdyp, doktor gygyryp, soňam güwenlik çagyryp, meýdana atdyrypdyr. Gözünden operasiýa bolup çagasy gözi görmeýä, üstesine doktor oňa gygyrýa, ýene-de ýakasyndan tutup atasyny ogluny daşary atýa. Ine Türkmenistan halky halkyny gün günden bilmen ýa üstünden gülmeler barmy bir birine doktorlar hastalara beýle etsin, näme etsin, şon ýalak ýa Türkmenistanyň halkyny kesel edip öldürmek isleýärlermi? Doktorlar näme üçin okady? Näme üçin diplom alan wagtynda o ýerde kasam edip söz berdi? Nirde o sözleri? Onam. Hökmän ajilden çagyrsaň olar seredýä diýä normal diýä. Ýöne hassahana özüň gitseň diýä sen-de bir it-de birsiň diýä. Hökmän gaýrat et doktor seni görmäge güler ýüz bilen baryp jübüsini saňa göz ýakyn tutup durýa diýä-de doktor gaýrat et maňa gowy edip seret şu wagtlykça gadyryňy bilerin diýip jübüsine pul goýjaksyň Gadyryňy bilerin diýjeksiň, ondan soň saňa seredip başlandan soň ýene-de pul berjeksiň. Seň agramyňa pul tölemeli. Türkmenistanyň ýagdaýy beýle. Aşgabatda Ene mähir diýen bolnisada biri çagasy bilen barypdyr. Agyr ýagdaýda diýe-de. O çagam öljek diýip ene aglaýan. O çaga ýere gusupdyr. Doktor gelip, hemşire gelip ýakasyndan tutup, bu näme bir ýere gusdurdyň, syr diýe. Çaga diýseň iňläp ýatyr diýe. O ýerden oň gusanyny syrjakmy, çagasyna seretjekmi? O sanitarka näme iş edýär o ýerde? Näme üçin aýlyk alýar? Ine şu wagtlykça diýjeklerim şundan ybarat. Sag boluň. Hmm. Beh. Bolýa sag bol Jemal. Indi Ene şu ýerde Leýla hanym elini galdyrypdyr. Leýla hanym aýdyberiň. Salam eziz wetandaşlar, salam gyzlar. Men şuny aýtjakadym da, men Türkmenistanda Taşawuzda tub dispanser bolnisanyň ýanynda ýaşaýman. Bu bolnisadan Sesim gitdi gerek. Ýok baba. Gelýär, gelýär. Soň şu bolnisada ne bir hiç bir hili şerait ýok. Hastalar ikide bir ölüp durgan, ikide bir ölüp durgan, ne yemek bar olarda idilli, ne bir karaw bar, hiç karawsyz kalgan bir fermahanaga ogşydy da. Kanalyny boýunda, Şawatny boýunda ýaşydylar. Ne, kurulgan tub dispanser. Ondan soň ony içindegi adamlar, medsestralar, medsestra hem temizlik yapady, uborşça ýok o ýerde. Hem ukol urady. Hem nobatça düşädi, hem gündüz işlidi. Ana şuny diýin, bir, iki, üç tane medsestra bar. 24 saat işlemeli şu medsestra. Hem tualetlerini artmaly, o ýerde indi muny ne tualet ýok. Içinde tualet ýok, daşara çykyp getädiler. Bolnoýlar daşarda, kanalyny boýunda tualetleri. Opşim oňa söz ýok da, söz ýok. Ne diýjekiňi bilmeýsen. Ana şundy ýagdaýda, dym agyr ýagdaýda hazir ikide bir öli, ikide bir öli bizeni raýonlardan gelip ýatadylar. Meselem, Köneürgençden, Telmandan, Tagtadan Bulany izinden gelmeke näsi ýok adamlaryny da bolnoýlany izinden gelmeke ýagdaý ýok. Näsi ýok. Da. Ýagdaý ýokmy? Kynansak da şundy agyr ýagdaýda. Wobşem. Şeyleri ne? Wraçlary gelse bir günde geledimi, ikki günde geledimi anşun deyin. Osunam ukol darılarını bannoyla özleri neden aladı? Aptekten aladı. Bannoynu nege yok. Banisada yok ulara beriledi onu tablet midi, başka ukol mu, skol mu? Ana şundiň agyr ýagdaýda Taşowuzny tub dispanseri. Niçe ýyldyr Örde şundy ýagdaý. Men özümem şu ýerde işläp çykdym. Işlegen wagtymdadam şundyýady, lekin o wagtynda uborşsalar bar edi. Uborşsa otdelnyýady, medsestralar otdelnyýady. Hazir medsestramy bu ýa bir näme uborşsamy bu bilip bomydy. Bir medsestra her tarapa ýügürädi. Ana şundy ýagdaý. Indi ýagşy ondan geçdik. Indi glaznoýa gelsek, Glaznoý Türkmenistan taşa näde? Aşgabatda meni jigim ýatyp çykdy ýakynda. Bardym diýdi, bolnisaga bargan günüsi e, meni kabul etdiler diýdi. E, 10 günüňe 5 milyon ödeyeceksen depdi. 500 liradan. 500 manatdan her günüňe. Tamam ona 500 manatdan ödemiş. O, eline resept yazıp vermiş. İnşin şu okullarını alıp gel. Şulanı uğramız. Şunday şunday. Yaxşı o da 5 milyondan aştı dedi. Ondan alıp geldim dedi. Onu urdular dedi. Yaxşı. Ondan sonra indi çıkma Banisadan çıkadı onun zamanı gelgen vaxtında e, falan mat ödeysen. O ne üçün ödeyim Yo, bizler üçün o. Bize sana karadık şunday şunday. E, o gelgen vaxtı 10 dollar, dollar kisesine, cibisine dıktı. E, doktor kadrınızı bilemem. E, yine şu bilen idare etip durun hazırlıkça. Munday munday dep 10 dollar verdim dedi. Önde çıkıp gelecek de yine daha cipsini tutup bana dedi. Şunda ettirip yığlap eňräp 10 milyon manat yine daha berdim dedi. Ha bu bomidi köprak ber. Bizeni hakkımız, bize çağalarımızı şu bilen ekleyimiz dep aytadı dedi. Karan. Olsun bu aytıptı dur, men başlıkның yanına gireyim. Başlık bilen haberleşin. Dese yok, başlık yok hazır. Başlık dep oturma. Bizeni özlerimize, özlerimize değişli o ne demiş. Hmm. Sen ödeyecekini ödedin, hükümetnikini ödedin, onu bilen başlıkны işi, bizeni cibimize girecek bilen başlıkны işi yok demiş. Ana şunu ettirip dedi, yığla eňräp 10 milyon yine berdim dedi. 21 milyon berdim cemi dedi. Ana. E, men depti ötken yıl depti operasiya ettirgenimde 20 milyonum çıktı. A, bu yıl operasiya ettirmeyin. E, diňe şimdi lечение almak için yatkanıma 21 milyon çıkama ahır e, size meni ýagdaýyma karaňla men ilwenit men ikinji gruppama ondy mundy desedem karamagalla. Hazır pulum yok desedem oňadam kulak samagalla. Pulun yok bolsa pasportuňy taşa git. E, soň bizere puluny ýüberesen, e, kartymyza ötüresen demiş. No telefonly kartyna mı? Ondan soň bize sana pasportuňy post ne arkaly ýüberemiz taksi bilen demiş. Muňa karaň. O meni poýeza mindirmediler, hiç ýere ne etmediler. Pasportsuz dese, yok men sana şunun kagazı yazıp beremem peçetli. Hem yerde yürüydü demiş. Yine şunday ağır ýagdaýda bizeni Türkmenistanly halky Kanı bu bizeni oblzdravlarymyz nire karydy? Minzdravlarymyz nire karydy? Diňe jibisine karydy. Hiç bir ýere karamydy, balnoy bilen ilgilenecek adam yok. Bunu gözü görmeymi, ya bunu ayak çolak mı, ya bir bu öpte kesel mi, başka kesel mi, o bilen işleri yok. Diňe taşıysan yaşıysan. Ana şunu deyin. Aytjaklarym şundan ibarat kızlar. Be. Rahmet sag boluňlar. Söz bergeniňiz üçin. Indi bu ak halatlylar bar ya. Bir doktor ya wraç ya bir neme mejik diýer ýalylar. Olar atlary, ol atlary ýere depgiläpdirler, gowy edip üstünden basalapdyrlar. Bulaň eline bir ýarag ýetenok, talaňçylara meňzeýär bular. Indi ak halatly talaňçylar indi şular. Galtamanlar. Galtaman, he, ana, dogry aýtdyň. Galtaman bular indi. Galtaman. Şu Tuğçe elini galdyrypdyr, hany? Elini galdyryp dursun Tuğçe. Aýtjak zadyň barmy? Sesim gelýär mi? Men bir internetde biraz problema bardy. Aa, sesim, sesim gelýär mi? Internetde biraz problema barmy bilmeýän. Bar, bar. Sesim gelýär değil mi? Gelýär, gelýär. He, hazır e, vatandaşlar, şurada ne gyzlar, vatandaşlar hem insan Türkmenistanda e, gaşal gaşal e, nämeler gurulýar, değil mi? Hastaneler, bolnisalar, e, hazinanın puluna gurulýar şular. Doğru mu? Ya yanlış bilen mi? Özel Doğru. sektörden şular. Halkyň puluna gurulýar, halkyň puluna. Ha, hazinanın puluna, Türkmenistan hazinanın pulu halkın puluna. E, näme üçin e, en önemli hazır infeksiyonlu keseller, mesela iç keseller diýerler, tuz dispanser yani öfke keseller, iç keseller. Näme üçin bulara hiç dikkat edilmeye? Şu iç keseller bolnisası bolsun, tuz dispanser bolsun. Infeksion keselleriň e, bolnisalar köne bolnisalar. Näme üçin şulary taze täzelem täzelemeýärler? Iň glawny zat şular. Näme üçin däde kesel ýaýradýar bu keseller. Deş-döwrene e, kesel ýükdürýär, kesel ýaýradýar. Soňra azı şu ýene ýene bir sany şu başymdan geçen bir nämäni aýdyp berin. E, 2015 ýylda 2015 ýylda sesim kesilýärmi? Näme boldy? Bir zat boldy ýene. Ýok, gelýär, gelýär. 2015 ýylda oglum e, okulda uruşyp gelip elini ele döwle bolnisaya operasiýa etdirdik muny soň. Operasiýadan soň e, oňat bolup çykan soň öýe geldi. Soň semeyny wraç jaň etdi maňa. Oglumda dedi gepatit B keseli e, çykdy dedi e, nämesinde, analizinde dedi. Şonuň üçin dedi siziň öýüň öýdäkileriň, çagalaryň hemmesini, öýüňizdäki adamlaryň hemmesini karantina alýas dedi. E, öýde hem 6 kişi bar. Hemmemizi karantina alýarmyş, kara, e, analiz tapşyrmak üçin hem her her e, kişi başına 1 milyondan pul sorady. Men aýtdym, men az şu wagtda danny vremya dedim, hiç ýerde işlemän, oň ýaly 2015-de biraz uly puldy da o. Men dedim, şu danny vremya hiç ýerde işlemän, meniň häzir dedim, muny pul bermä ýagdaýym ýok dedim. Men oglumy ýene bir gezek dedim, analiz tapşyrmak üçin başga bir doktora gidip e, analiz tapşyryn dedim. Soň e, Çärjewde ýaşalar bilýär belki İzmir köçede bir e, näme bar, analiz tapşyran bolnisa bar. Gitdim şonda analiz tapşyrdym. Maýym bir hepde garaşdady. Şu bir hepdeniň içinde e, men ene ya men bu ene bolan üçin bu gepatit bu agyr kesel. Şonuň üçin men ne ýatyp bildim dogry düzgün bir hepdeniň içinde ne ýep içip bildim. Oglumy gaýgy edip. Bir hepdeden soň içinde git, e, bir hepdeden soň gitdim e, analizini almaga. Gitsem hiç zat yok. Oğlum dedi kanı hem hemme zaten e, temiz dedi hiç hiç nähili keseli yok dedi. Şu bir, bir hepdenin içinde hem ölüp hem direldim ben. Soň e, semeyny wraça jaň edip e, şu durumy aýtdym da oglumyň gan e, e, keseli ýokmuş ana Bu doktor menden ne geçirim sorady, e, ne başga zat dedi. Men dedi, e, bilme ýalňyşynda dedi, ýalňyş zat bolandyr dedi. Bular adam hem saglygy bilen oýnaýarlar, hem psihologiýasy bilen oýnaýarlar, hem puluny, pul almak üçin şuň ýaly oýunlar oýnaýarlar. Bulara e, halkyň saglygy nämesi önemli däl. Bulara sadece pul, kisesine pul girmek önemli. Sen näme düşünýäň? Sen näme bolýaň bu çaganyň soň näme öýdäki çagalar men mesela men ene meniň psihologiýam nähili bolýar onlar hiç düşünmeýärler. Sadece pul almak bularyň derdiseri. Hmm. Häzirçe şuny aýdýan, soň ýene bir ýadyma düşse aýdarman. Bolýar, ine Malika mugallym elini galdyrypdyr. Aýdyberiň Malika mugallym. Salam watandaşlar. Dogrudanam şu aýdyp geçýänleriňiz meňem tanyş bilişlerimden eşidýän, gaty kän eşidýän. Şu apparaturalar ýeterlik däl. Döwründäki belki galan apparaturalar olaram sandan çykyp gidendir, bar ýerinde ulanýandyrlar, ýok ýerinde olar ýok. Ýaňky Tuçaň aýdyp beren zady men gaty geňem galmadym aslynda. Türkmenistanda bolýan ýagdaý ol geň galar ýaly zat däl. Bir elementarny zat tansiýon dawleniýe ölçenýän apparat hassahana ol şonda bolmazmy şo zatlar. Häzir ine Türkiýäň bolnisalarynda men bolnoý seredemsoň şolar bilen bolnisada-da ýatmaly bolýaň-da hassalansa. Şolaň hassahanalaryny görýäň. Iki, bir palatada iki bolnoý ýatýar, ýöne şo taýda duşewoýam bar, tualedem bar, ter, temiz, arassaja. Bolnoýlara seredilişi bir başga. Dermanlarynam özünden urýarlar, iňňelerinem, pylan zat getir. Türkmenistandaky ýaly hemme zadyň sen özüň getirmeli. Bir tanşym aýdyp beripdi şo ene mährinde Maryda, ene mährinde doguma baranda perçatkalarymyza çenli sen getirmeli diýip. Buny ertýäler, dogumyny eýýäm başlaýar, swatka tutup dur diýýär. Perçatka getirmänsiňiz-ä, gygyrýar diýýär oňa içerde. Olam perwarotka. Hä şeýdip gelip ýatyberip dogrubermeli diýen zat ýok. Hany perçatka ýoga. Biz nädip dogrular sen. Ol bir utançdyr-a. Sen şo zady soramalymy sen seň eliňde bolmalyra o zatlar. Onda biz öýümizde dogrubermeli. O bas o Lap edip bir topar çykdajy edip halkyň pulundan ogurlap men bolnisa saldym men keselhana açdym men poliklinika açdym diýmek gerekgädä şu medikament Ogurlyk bolsa ejesini sylamaýarlar halk olaň gözüne görünenok halk ölübersin olara bildirenok Şu ýaňy agzap geçdiň Oljajan Gyzyl Ýarymaý jemgyýeti her hili keseller üçin şu buram bize kömek edildi 3 millionmy 3 milliardmy men ýadyma düşenok şol. Şo zatlar halka siňýämi siňenok. Bul aňyr tarapdan berilýä gumanitarnyý pomoş bu tarapdanam ýeňseden gitýä. Talibanlar ölmesin şolaň jany sag bolsun halka näme bolsa şo bolsun. O bolnit biz ol keselhanalaryny keselhana diýip hasabam etmeli däl sebäbi biz indi ýurt daşynda görüp ýörüs ana keselhana nähili bolýar ana nähili hyzmat olaň apparaturalary seredilýär rentgen UZI-dan başga-da biziň görenimiz rentgen we UZI şo Türkmenistanda bularda çeşit çeşit her hili apparaturalary bar şolara arkaýyn giribilýärler pul alyp duranoklar şoň üçin bizde sen puluň bolmasa ölüp gidäýmeli ýok bolaýmaly Halk itçe-de görülenok. Şu bir perçatkany şol şu aýdyp beren ýadyma düşýär-de, perçatkaň bolmasa sen onda dogrup bilmän öldi-dä şol. Oňa nähili jogap berjekkä? Hiç hili seredilenok. Dogry aýdýaň. Şulary aýtjakdym. Dogry aýdýaň. Sag boluň Malika mugallym şu ýerde Tüwçi-de elini galdyrypdyr ekeni. Goşjak zadyň barmy Tüwçi aýdyber. Oňa goşjak zadym bar. Iň önemli zat şu medisinany ýatlan wagtymyz Süleýman rahmetli oglumyzam ýatlap geçeli. Nähili welaýatdan welaýaty kabul etmen öljek boldy çagany näme iberdiler. Daşoguza özüň nämeňde welaýatyňda liçeniýe aldy. Dogry. Tüwçäň ýene eme interneti gitdimikä diýen. Awa dogry aýdýar ine o welaýatdan Aşgabat ýaly ýerden Daşoguza maşynda gidipdir şol Süleýman çagamyz, şu Süleýman oglumyz. Aslynda medisinada şeýle zat barda, islendik welaýat ýa milletine garamazdan, ýa ýaşaýyş ýerine garamazdan, jynsyna garamazdan, diline garamazdan, graždanstwasy barmy ýokmy oňa garamazdan, Islendik döwletde bir hassa hassahana ýüz tutsa, bir gospitale men hassa diýip ýüz tutsa, ýa-da skor çagyryp şony alyp gitseler, hiç hili ýaňky zatlaryna seretmesizden şoňa liçeniýe beräýmeli. Sebäbi wraç öz işleýän ýerinde ýaňky işe başlamanka e, diplom alanda Gippokrata söz berýär. Ýaňky diplom almanka okuw başlanmadyna söz berýär Gippokrata. Men e, bolnoý üçin janymam bererin diýen ýaly ýaňky söz berýär Gippokrata. Şol sözünde-de durmaly iň soňky demine çenli wraç diýlen adam, doktor diýlen adam iň soňky demine çenli durmaly, şol hassa üçin mydama göreşmeli. Islendik e, gubernator bolsun ýa bir hökümet bolsun şolaryň şolara da garşy gidip durma, garşy gidip bilmeli. Şo hassasy üçin e, adwokat hökmünde çykyş etmeli. Ýaňky wraç şo hassanyň tarapyny tutup, şondan pul aljagam bolsa, şol e, akkaunty barda, ýaňky öz gospitalyň akkaunty. Şolar ýaly derejede wraç diýlen adama arka berilýär. Hassa bolup barsaň, şo wraja sen arka berýäň. Ýaňky ynam ynam edýäň, ynamyň bar, tama edýäň, şo seni bejerer diýip. Hakykatdan hem şo şeýle bolmaly. Wraç diýlen adam hassanyň hiç bir finansowy ýagdaýyna seretmesizden. Şony bejermeli. Ony yzyna gaýtarmak, men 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 bejerbilemok ýa meň elimden gelenok ýa pylan pysyga olar ýaly zat bolmaly däl. Ýöne Türkmenistan ýaňky aýdyşym ýa ak halatly galtamanlar bolýar. Ýene-de bir sapar şony gaýtalaýyn men şu sözi. Indi şu taýda Jemal ýene elini galdyrypdyr. Aýdyber Jemal. Sesiň ýapyk. Açaýyn muny. Hä, bagyşlaň. Tüwçi hanymyň ýaňky aýtjak bolýany Köneürgençden Süleýman. Aşgabatdan Köneürgenje gelýänçä 540 kilometr. Olam ýollar ine Türkiýäň ýolunda 540 kilometre 2 sagatda barýaň. 2 sagada-da galmaýar awtobusda-da. Ýöne Daşoguzda Aşgabatdan Köneürgenje gelýänçäň oň ýoly edil galt-gult. Şo ýolda ol Süleýman o döwük-döwük neme süňkleri hemme ýeri döwük, iç ganamasy bar, iňläp ýatan adam nädip çydadyka? Ine medisina, Türkmenistanda medisinaň ýagdaýy. Ýöne şoň bar ene-atasynyň göz öňünde şeýdip iňläp ýatan çaga ene-atasyna bara daýanma güýç bersin. Menä daýanyp bilemok-da şu hälä. Köneürgenjiňem bolnisasy oňa näme üçin seretmändir? Medsestra öýüne gelip seredipmi? Bilmeýän. Aşgabadyň hany prezident Gurbanguly Şöhrat diýýäler. Doktor-a şo. Näme üçin medisina seretmeýär? Köneürgençde-de Mirzaýewa diýip bir ženskiý wraç bar. Ýaş gelin şu ýakynda bardy oňa. Çagam bolanak, sowuklamam barmy, näme barmy? Diýse, aý uzy eýle-beýle barlan bolup, seň bagryňda gurt bar diýipdir. Ol bagryň gurdy seň ženskiý tarapyňda näme işleýär? Ozam ol bagyr bagryňa seretjek doktor başga, o başga. Bu öýüne gelipdir, aglap eňräp, meň bagrymda gurt barmyşyn, men bagry gurt bolupdyryn. Ol goýunda bolup biler, malda bolup biler. Adama-da düşdi. Ol arada mundan bir näçe ýyl öň operasiýa edýärdiler. Onam bu başga bir doktora gidýär, oňa UZI-ýe düşýär, bakdyrýar. Ýok, bagryňda hiç zadam ýok diýýär. Analiz tabşyrýar, bagry tämiz. Ine bu doktorlar sen näme üçin saňa derman ýazyp berýär, onuň özüniň tanýan aptegi bar. Sen ondan o dermanlary aljaksyň. Sen bagrygurt dälsiň, bagryň agyrmaýar. Ýöne şo dermanlary oň tanýan apteginden baryp iýseň, o saňa näme eder? Ýalňyş bir neme liçeniýe bolar. Ýöne doktorlarymyz şeýle gynansakda. Ýöne her şu medisina barada belläp geçenimizde Süleýmanyň Süleýmany ýatlap geçmeli. Sebäbi şol 540 kilometr birem galtly-galtly ýollarda neneň edip şo çaga çydap ölmäni gelipdir-da. Ýok, ony baran Jemal ýörite men bejerip bilemok diýip ýörite ugradylan bolmaly şo ýolda barýaka öler ýaly. Almandyr-a, bolnisa maňa getirmäň, almandyr beýdip. Her bolnisa skora çagyrypdyrlar, ertse äkit, äkit diýip kowupdyr. Şon ýaly hemme ýeri gyryp, öljek bolup ýatan çagany neneň edip äkit diýip kowubilýär. O doktorlar bar-a, hiç hili sud etmeden bar-a türmä goýberjeksiň, ömürlik türmede ýatjak. Bu açyk halka genosid, genosid edýärler, açyk-açyk. Halkyň duşmany, ol halkyň saglygy däl. Onsoňam Gurbanguly men medisina, men doktor diýmesin, ol medisinany ösdürip bilmedik Gurbanguly hiç zadam däl, ol goýun çopanam bolubilmeýär. Oň aýal dogany çökerdi Türkmenistanyň medisinasyny. Gyzyl Ýarymaý jemgyýetiniň başlygy bar, neme Gurban Gülnabat Döwletowamy? Hawa. Gelen Gelen puly iýip, gelen puly iýip. Ine şolar ýaly e, Türkmenistanyň ýagdaýy. Tugçe hanym bir zat aýtjakdyňmy? Hawa, aýtjakdym. E, şu ýerde ýorumlara ýazsyn şu ýaňa belläp geçdim Dänew e, Dänewiň Galkynyş etrapynyň iç keseller hastahanasy. Şu ýerde eger bar bolsa, tam ýaşaýanlar bar bolsa, şu töwerekde bilenler bar bolsa, şu bolnisa hakda ýazsynlar. Indi men Häzir dany vremya bolan zat şu. Hmm. Ine şu Türkmenistanda özümiziň bilşimiz ýaly, e, esasan hem şu tomus aýlary, Ne adamlar meýdanda işleýärler. Otag edýärler, çürtüm edýärler, pagta ýygýarlar, güýz aýlaram şoň ýaly. Her kim öz mellegini suwa ýakýar, ýa öz potrat ýerine seredýär, çagalary pagta kowýarlar. Gepiň gysgasy, bizde ine şu pandemiýa nähili döreýär? Ine öz iýmitine, suwuna seretmeseň, ine şolar ýaly gepatit keselleri ýaýraýar, gepatit A. Ine çagalar meýdana kowulanda, uly bolsun, kiçi bolsun, barýarlar yssy jokrama yssyda ýap akyp duran bolsa şo ýapdan suw içýärler. Şo ýabyň suwundan bir kürşge alyp görseň, bir gyýçakdan edilen bir kürşge ýa çeýnek bolsun, bir kürşge alsaň suwy, şonuň düzümine seretseň, şo kürşgäň içindäki suw bar, ýapdan alan suw. Şonuň içindäki mikroblaryň, şonuň içindäki bakteriýalaryň, gurçuklaryň sany sajagy ýok. Milliard milliard şo taýda sany bar şolaň bir bir kürşgäň içinde. Ine şony biz içýäs. Ine biziň türkmenlerimiz şo meýdanda işläp ýörenler içýär şony. Gaýnatman, zat etmän içýär. Suwsaýar, içýär. A beýleräkde bolsa mal bakyp ýörler. Malynam şo suwa ýakýarlar, şo ýapdan. Eşeginem şo ýapdan ýakýarlar. Sygrynam şo taýdan ýakýarlar. O taýdanam ýaňky sygyrlaň, mallaň gyllyklary, ýeneleri, garym-gatym o taýda biri kir ýuwup oturandyr. Kir suwunam serpip goýberer ýabyň içine. Owallar şeýledi. Indi serediň, şo zatlardan soň nädip organizm şony ýaňky pereborot edibilmeli? Şol mikroblary, wiruslary, bakteriýalary nädip işläp bilsin? Nädip şony adam nädip kesellemesin? Ine şondanam, şondanam kesel dörýär, infeksionny keseller. Iň şu Türkmenistanam Ähli infeksionly keselleriň, iç geçme kesel bolsun, gepatit kesel bolsun, bakterialny keseller bolsun, beýleki wirusny keseller bolsun, tuberkulýoz bolsun, hemme zadyň jümmüşi orta arasy. Ene şony biziň epidemiologlarymyz bar, san sanstansiýalardaky epidemiologlar bar. Ýörite şu şolar şol zatlaryň garşysyna okuwyny gutaran adamlar bar. San san epidemiologlar diýilýär. Şolar ine wraçlar ýa ýaňky ýerlerdäki uçastkowoý ýagny biziň raýonny ýa-da oblastnoý minzdraw ýaňky oblzdraw bar, gorodskoý zdraw bar. Bularyň özüniň içiniň işgärleri bar. içinde işleýän oturan wraçlar bar. Şular näme üçin gidip mekdeplerde, ýagny oturan ýerine jaň edip aýdybilýär hepdede bir sapar şkoluň, islendik şkoluň direktoryna jaň edýär. Şu gün plançada sagat okuw gutaran badyna ähli okuwçylaryňyzy aktiw zala ýygnaň. Men ine şuňa leksiýa geçjek diýmeli. Şu taýlardan suw içmäň. Kelläňizde şapka bolsun. Temperatura ýaňky gün depäňizden geçse ölersiňiz. Suwsuz galmaň, ýanyňyzda gaýnan suwy öýüňizde gaýnadyp alyp geliň, ýapdan suw içmäň. Ýa şular ýalyky leksiýalar geçip durmaly. Şol şol zatlardan gelýän keseller adamyň organizminde soň bejerip bolmaýjak yz galdyrýar. Zyýan galdyrýar. Ine, aýdyp otyr-a Tuça, sirroz bolupdyr diýýär. Bagry sirroz bolupdyr diýýär. Bir wagtlar şol adam 20 ýyl mundan öň ýaňky sary getirme keseli, gepatit keseli geçiren bolsa, şol zyýan galdyrýar. Gepatit B geçirdi diýýär dälmi şu geçiripdir. Gepatit B. Şol kesel dişini e, dişini remont eden, e, remont etdiren şunda geçen. Ana ýaňky gepatit B nähili geçýär? Indi ýaňky gandan gana geçip bilýär, ýa biriniň gyllygyndan bir seniňem bir ýeriň kesilen bolsa, ýaňky gyllygy damsa, ýa biriniň zubnoý şotkasyny sen zubnaýa şotkasy bilen oňkyny sen ulansaň, Ýa şonuň britwasy bilen sen özüň neme sakalyňy syrsaň, şu taý kesik bar bolsa şo taýda şo ýerlerden geçip bilýär gepatit B. Ene şu zatlaryň şuny ulanmaň çagalara aýtmaly ine biri hojalygynda maşgalasynda biri şoň ýaly gepatit B bilen kesellän bolsa şonuň şu zatlaryny ulanmaň bir ýaňky britwasynam ulanmaň, sakal syrýan maşynyny ýa zubnoý şotkasyny ulanmaň, hemme zadyňyzy tabagyňyzy aýratyn saklaň, gyllykdan geçip bilýär. Ýaňky. Ine jynsy organlar üsti bile geçip bilýär. Şo suwuklyklardan geçip bilýär. Ýa gandan geçip bilýär. Gan tabşyrsaň, şol ýa-da bir operasiýa geçiren bolsaň, şo iňňeden geçip bilýär, instrumentlerden geçip bilýär. Ine, Tuğçe aýdyp otyr, dişini bejerdipdir, dişiniň diş bejerýän dogtoryň instrumentleriniň üsti bile geçýär. Şol instrument bir topar adamyny zäherläp bilýär. Şol instrumenti gowy obrabotka edilmese, ne giden adamlary zaýalap bilýär. Şo keseli ýokuşdyryp bilýär. Gepatit B keseli ýaýradýar. Şolam ullakan jezanyň biri. Agyr ne jenaýat, jeza diýýänä. Jenaýatyň bir görnüşi. Sen sag adamyny ýokuşdyryp keselledeňsoň, ol bir ullakan jenaýat. Şu bir sapar bir bir şprits bilen beýleki şprits, ne beýleki bolnoýa sagdyn adama ukol eden adamlar, ýaňky eden medsestralar bolsun, wraçlar bolsun. Şularam sorag etmeli. Şularam jezany çeksin. Bir topar adamyny zaýalanlar üçin. Sen edýän ba şony edýärler. Şony ine aýdyp otyr bir geçen haýsy sanymyzda bir bir gepleşigimizde aýtdy. Şo pul berseň-ä diýýär saňa açylmadyk şprisden edýär diýýär. Pul bermeseňem şo öňki köne urlan şprisi, odnorazowy şpris, özem plastmassa şprisler bar. Şol ulanylan şprisi ýene-de urýar saňa priwiwka edýär diýýär. Seret adamyny bejerenoklar-da öldürýärler. Bejerenoklar-da kesel üstüne kesel ýokuşdyrýarlar. Ine şulary jezalandyrmaly aslynda. Ne meň aýtjak zadym ýaňky zatlardan ybarat. Aýak alnyna leksiýa geçip durmaly. Sadiklere baryp, mekdeplere baryp, ýokary okuw jaýlaryna baryp, köpçüligiň üýşýän ýerlerinde ýa medeni köşkler bar, her raýonda özüniň medeni köşkleri bar, teatrlary bar. Şo tak adamlary üýşürip, obýawleniýe berip, ine plançy gün, plançyda sagat ähli eli, eli boş adamlar barsyn, şuňa leksiýa geçjek, plany planyýew, ine doktor leksiýa geçýär, saglyk barada diýip. Hökman barar halk. Ine bizi şeýdip bilimsiz goýdular, türkmen Türkmenistanyň watandaşlaryny, raýatlaryny bilimsiz goýdular. Adam şol bilimsiz galany üçin hem, bilmäni üçin hem bir-birine kesel ýokuşdyrýarlar. Olam gitdigiçe ýaýrap, ýaýrap gidip otyr. A 20 ýyl, 30 ýyl geçýärem ol, 10 ýyl geçýärem ol, ýaňky ýaly bagyrlar sirroz bolýar. Näme üçin Türkmenistanda bagry sirroz bolupdyr? Ine ýaş oglanlar Klios mazarlygynda ýatyrlar, 25, 30, 35, 40 ýaşly çagalar, ýaş. Meň üçin çaga olar. 20, 25, 30 ýaşlar. Ana şu ýaş çagalar bagyrlary zaýa, sirroz bolan, astit bolan, bagyr rak keseli bolan. Ana şolar şol başda seredilmän, şol başdaky saglygyna seretmän, kesel üstüne kesel ýokuşdyryp, onam wagtynda bejermän, ötüşdirip, hroniçeskiý ýagdaýa gelenden soňam adam 20, 15 ýyldan soň bagyr keselläp başlaýar. Ýaňky zaýa, ilki bagyr diýilýän zat bir sessiz kesel bolýar. Ýaňky bagryň e, e, rak bolsa-da, sirroz bolsa, şo sessiz bunu iňlisçeden öwrenmde sessiz kesel diýip aýdýarlar-da. Hiç hili agyry ýok, hiç hili özi hakda hiç zat duýduranok. E, hiç ýeriň agyrýandyram öýdeňok, arkaýyn gezip ýörýäň. Şo kesel könelişip, hroniçeskiý bolýança, 20 ýyl geçýänçä hiç zat bildirenok. 20 ýyl geçenden soň, eýýäm seň işdäň kesilip başlaýar, ýüzüň reňkiň saralyp başlaýar, gözüň zadyň saralyp başlaýar, gözüň aklary, endamyň saralýar, gepiň gysgasy, meýdanyň reňki üýtgäp başlaýar, kiçi meýdanyň, uly meýdanyň, ýatasyň gelip başlaýar, ysgynsyz bolup başlaýaň, kämahallar temperaturaň galýar, işdäň ýok, ýeriňden turasyň gelenok, derleýäň, ine şu zatlaryň hemmesi ondan eýýäm bagyr boljak ýetjek derejesine ýetenden soň, ine şondan soň simptomlary başlaýar. Ine, ol indi bejermekden geçdi ol. Döwri geçdi. Ana şo derejä ýetmez ýaly, şo klios mazarlygy şeýdip ýatmazdy, dolup ýatmazdy bizde şular ýalaky Türkmenistanda wagtynda şular ýaly leksiýalar geçilen bolsa, halka bilim berlen bolsa, ýetik derejede. Onda bu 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 türkmen milleti 40 ýaş bolmazdy, orta ýaşy. Belki 80 ýaş bolardy, belki 70 ýaş bolardy, 40 ýaş bolmazdy. Şu taýda ýene el galdyrypdyňyz, Jemal galdyrypdyr. Jemal aýdyber. Şu ýaňy suwuň içinde e, gowy seretseň her hili nämeler bar diýen diýdiňiz-de, şony bel aýdyp geçmek isledim. Ine Köneürgençde guýudan suw içilýär. O käbiriniň suwy dury bolýar, kä guýularyň käsem çäge garyşykly. Ony bedrede ertip, öýüne ertip, ol durlanyp aşaga çägeler çökmeli, ondan soň suw içilýär. Bir-de akar ýapdan bedre bilen batyryp alyp, pläk bolýar. Näçe 20 litrlikmi, 36 litrlik. Ony dolduryp goýýarlar üstünde kruşka. Gelen şondan suw içýär, çagalaram. Sebäbi Köneürgençde, ýene Oktýabrskiý raýonda, ýene haýsy Leninskiý raýon, şu raýonlaryň köpüsinde aňyr beýleki Ýylanly, Tagtany bilmedim-de, ýöne şu raýonlarda krantdan suw ýok. Şo ýapdan akar akar ýapdan alyp bedre bilen goýýar, o pläge guýýar, o suw durlanýar. Ulusy ýok, kiçisi ýok, her kim şol öýden çaýa-da şol, nahara-da şo suwdan, içende içme suwy-da şondan. Jemal birje minut neme wagtymyz azalypdyr-da bir sagatdanam geçipdir häzir Leýla söz bereli elini galdyryp dur onuň şu taýda tamamlamasak bolmaýar. Hany men bu zat aýdyberi Leýla. Aha. Leýla hanym aýdyberiň. Hä, men şu Jemalyň sözüni üstüni ýetirjek edim-de. Bizäni Daşoguzymyzda opşum indi ne suwla ýok. Arasta suw ýok. Krantdan akgan suwdan duzly. Ana şuny adamlar ýagdaýy ýetgenler satyp alyp içerdi. Ýagdaýy ýetmegenler krantny suwundan içerdi, ýa şawatny suwundan içerdi. Ýa tup dispanserdeýi bolnisada ýatkan bolnoýlar şawatny suwundan içerdiler. Hem issyga çydap bilmeý şu şawata düşerdiler hem. Hmm. Ana şuny diýin. Bolýar. Şawatny boýunda hiç bir ýa tup dispanser bolnisada ýa kondisioner ýok, ýa bir holodilnik ýok bir zatlaryny koýmak üçin. E, adamlar şu dum agyr ýagdaýda. Mhm. Bu adamlara men aýtjakman da indi halkymyza öz hak hukukyňyzy talap etmekni öwreniňler. Bu boluş bolmydy. Bu haramzadalany, haram horlany özleri kesel bolsa Germaniýadan adam aldyryp özlerini garatady. Ýa bir bolmasa başga ýurtlardan Amerikadan e, şaklara gitip özlerini garatadylar. Bizeni garyp halkymyz nişet garatsyn? Nere barsyn? Şunuň üçin halkymyza ýüzlenjek men e, hak hukukyňyzy talap ediňler. Dogry aýdýaň, Melek, Leýla. Şuny aýtmak istedim. Indi wagtymyz bolgany üçin bolady şu şu wagtça. Nämes bolady ýagşy. Bergeniňize. Azalypdyr, gelin gyzlar wagtymyz azalypdyr şu taýda tamamlalyň onda. Leýla hanymyň aýdanyna goşulýan. Sag boluň. Hak hukuklaryňyzy talap ediň. Watandaşlar pul bermeli diýseler, her bir gören ak halatlyňyzyň jübüsine pul gysdyryp ýörmäň. Ýalan zatlar, ýalňyş zatlar etmäň şu zatlary. Her kimiň öz aýlygy bar, aýlygyna görä aýlygyny alsyn-da ýaşasyn. Islämokmy, çagasyny ekläbilenokmy, çyksyn haladyny taşlasyn-da gitsin, potrat işlesin. Oля Çarina, 2 minutyňyz barmy? Hany aýdany? Şu näme sorajakdym, belki watandaşlaram ilgilendirer bu soran. Men bärýä Türkiýä gelen wagtym patronym maňa gepatit B üçin aşy al dedi, priwka. Bize Türkmenistanda barmy şunuň ýaly priwka? 15 ýyllyk priwka aldym men, analizlerimi tabşyrdym. E 15 ýyllyk siziň azy aýdyşyňyza dogry geldi-de, 15-20 ýyldan soň belli belli edip başlaý özüni dedi. Men gitdim analiz tabşyrdym, meniň analizlerim oňat çykdy. Soň gepatit B üçin men priwka aldym. Barmy şunuň ýaly Türkmenistanda? Türkmenistanda owal bardy, Sowet Soýuzynyň Sowet Soýuzyndan galan priwkalar bardy. Onam şu häzirki döwlet, häzirki zamanda ine şu e, Gyzyl Ýarymaý jemgyýetine gelýän pullar bara. Şu pandemiýa Türkmen e, Orta Aziýanyň e, jümmüşi de neme ýaňky islendik pandemiýaň döreýän ýeri. Ine şoň üçin ýörite iberilýän pullar bar Gyzyl Ýarymaý jemgyýetine. Şo pullardan daşary ýurtlardan gepatite garşy waksinalary satyn almak üçin. Ýöne o pullar berlenok. O pullar e, döwlet bagyň jübüsine girýär. Ana şoň üçin şony aýdaýyn diýdim. Häzir daşary ýurtlarda gaty güýçli gowy waksinalar bar gepatite garşy. Ýöne ony almaga million million pul gerek. Bütün Türkmenistany e, üpjün etmek üçin. Hmm. Bolýar onda. Bärde ne Türkiýede prostoý saglyk. Saglyk ojaklarynda şuň ýaly gepatite aşy urýarlar. Saglyk ojaklarynda. Hawa. Bolýa sag boluň onda şu taýda hemmäňize taňryýalkasyn aýdyp gelip goşulanyňyz üçin gepleşdik. Size sag. Bolýa. Sag boluň. Watandaşlar sag boluň gyzlar.